görüşmüş. Sen ýaňam Bezirgen bilen görüşdiňmi? Armalla talaban. Kim bilen görüşýäň? Görüşýäň Bezirgen. Bezirgen göreşýär. Aç, garaş olsun, olar da değil. Allah sağ turup git. Ben görüştüğüm ben oldu. Almazda gel ikine. Birlen ýinden dördüncü. Armalla armalla. Göreş olsunlar. Basmana şu iyilişine gowy diýip iýilkiden adam bolmaz. Oy. Haydi haydi kele koyuver ne bunları? Vaqti oldu da Osman hadi kele koyuver ne? Kele koyuver ne? Ha. Vay! Ayak Osman. Öşeýt göreşýär daha. Dere içime alıyor. De- Dere dere var ya, diklenip göreşýär. Murat rayat bir almış oradan. Ceyhun'un göreşmäne ýaman golaý adam. Diklenip göreşýär. Hayır hele aýagy sypdyrjak bu. Bu yolu. Bu ýol ne? Ýoly başga çemel tapdy. Diýdi goýtdy. O ýoly başga çemel tapdy. Ýoly ýykylyny emelini tapdy. Dünkü diýer. Yaman daýy ulat diýen. Yolunu ayağına sen akın korkulma. Ay yollu. Ayağına sen akın korkulma andım oldu. Ay ben asmat beraber yıkılır.